Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Bugün güzel paytahtımız Aşgabat şäherine yerleşen Garagum mehmanhanasının yanında garaşdyrlygymyzyň 33 ýyllygy münasibetli, ýurdumyzyň ykdysady üstünlikleri münasibetli ýörüýte ferge geçirilýär. Biz hem bu ferge Atavatan media topary bolup gatnaşmana geldik. Mehriban tamaşaçylarymyz, bu ýerden gyzykly video şekillere tamaşa etmek isleýän bolsaňyz Atavatan TV'den daşlaşmaňyz. Tamaşaçylarymyz hem memnun bilşimi biýali bugünkü ferge gyzykly dowam edipdir. Ine bugünkü fergede ýurdumyzyň yerli hususy kärhanalary özleriniň bir näçe täze öndürýän önümlerini bugünkü ferge ködürlediler. Akgar hususy kärhanasy hem bugünkü ferge gatnaşýar. Gelin şu ýerde Akgar hususy kärhanasynyň hünärmeriniň berjek gyzykly görüňlerini diňläýäň. Salam. Salam. Men Akgar hususy kärhanasynyň hünärmeni Ersemo Maral. Bugün Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 33 ýyllygy münasibetli Türkmenistanyň saadetiniň üstünlikleri adly sergi geçirilýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň alkyş döwründe pehem paýhasymany magtym bolup Praga ýylymyzda susy podak bolan telekeçilik uly ülüs berilýär. Bundan başga-da ýurdumyzda importyň ornuny tutýan önümleri öndürmek, önümlerimizi daşa ýurtlara eksport etmek hormatly prezidentimiziň telekeçilerden esas talaplarynyň biridir. Akgar hususy kärhanamyz dünýä ölüňlerine laýyk gelýän innovasiýa enjamlar alkary enjamlaşdyrylandyr. Men Ahmet Geçiýew, Ojarazya hususy kärhanasynyň tassama bölüminiň arxitektory. Ojarazya hususy kärhanasy 2008-nji ýylda döredildi. Bu hususy kärhana özüniň döredilýän günden bäri ýurdumyz üçin bir näçe ýaşaýyş jaýlaryny, edara binalaryny, ýol, gara ýollaryny, awtomobil ýollaryny, bir näçe köpürleri, bir näçe sport eskalaryny gurmak bilen halkymyza şuny çenni gold geldi. Ojarazya hususy kärhanasy ýurdumyzda edil häzirki wagtda gurt ýaşaýyş toplumynyň içerki ýollarynyň hem de ol ýerde ulubur dinjal stiliýakynyň gurulşy işine başladyk.